Dünyada iň gowy romanlar haýsylar? Guardian jurnaly ähli döwürleriň iň gowy 100 romanynyň täze sanawyny çap etdi. Sanawda birinji orny ingliz ýazyjysy George Eliot'un Middlemarch romany geledi. Waka 1829-32-nji ýyllar aralygynda Middlemarch atly hyýaly şäherde bolup geçýär. Roman nikah, siýahat, din, ılym we zenanlaryň jemgyýetdäki orny ýaly temalar usatlyk bilen beýan edip, köp sanly ýordum ugurlaryny berleşdirýär. Şeýle hem ilkinji üçlüge Nobel baýragynyň eýesi Toni Morrisonyň söýgüli hemde James Joyce'un 20-nji asyryň meşhur modernist romany Wills girdi. Köpüýümizde tanış bolan Anna Karenina şeýle hem uruş we parahatçylyk romanlary bolsa 6-njy, 7-nji ýerlerde görkezildi. Siz bu sanawlar bilen ylalaşýaňyzmy? We siz öz sanawyňyza haýsy romanlar goşardyňyz? Pikirleriňizi tesvirlerde belläň.